Beko. Elbette. Sonki. Vay vay. Gelin abi oraya gelin. Muhammed, İşçi Muhammed. Cenab-ı Stüdyo'da Hakan Berekella. Gövher Haloni. Tan soyunan mihmanlar, doğun qarındaşlar, dostlar, mehman ovadoşlar, hemme жаңыda Yürüyte Qurbanov'un maşgalasynyň adydan Sufana Nurviv Moğlumun adydan sawatyn aýdýar. Hormatly adamlar, dawralar ajaýyp aşama dowam edýär. Tuwalamy bir şatlykly, şowkully pursatlaryň aslynda Batyr bilen Eneşiň durmuş toý dowam edýär. Indi şunu wagtda Yürüyte ýaşlarymyza gowardylar ýollamakly üçin şu wagt ýa-ni toyun başyna toy başagaýlyk derarly adadyk ýatdan çykdy diýsegem ýalňyşmyr. Batyryň hormatly dosty wagtydyr. Şeýlehem Eneşiň mehman joragyny hormat bilen sahnamyza çağırmakçy Batyr ýa-ni toy başagaýlyk derarly adadyk ýatdan çykdy. Toyun başynda mutlajoklar kän bolarlyk derarly. Şu wagt hormat bilen Batyryň dostuny gelinimiziň joragyny sahnamyza çağırmakla özümde makul bildik sebäbi Yigdi dostunyň tanadyýa şoňşuýnam bugun şu toyun odu bilen girip külü bilen çykyp görürler, hormatly şaýatlar bolýar. Şoňşuýn hormat bilen hormatly Batyryň dosty Hydyrjany gelinimiziň janajan joragyny sahnamyza hoş gördük. Batyr Enes Batlolum batlayasan. Batyr Enes Batlol batlayasan. Köpsä bolum. Ardulyňyz hazır bolsun şaýatlar. Mehman ýaşlarymyz size garaşýar. Ýanyna geçip bir surata söýleýin.
Indi ilide adamlar bir näçe gow arzular beýan edilýär bolýan. Şu ýerde hormatly agdy bir maşgalan gudo garyndaşlar bar. Ýani Nuri Moğlim ýahtatyp geçdi. Hormatly gudo garyndaşlaryny galy berdi. Batyrjanyň hormatly ýegenleri bar, çykanlary bar, daýdalary bar. Şolaň hemmetini bilelikde saknamyzda görmek isleýär. Batyrjanyň ýegenleri bar, çykanlary bar. Galy berdi Gurbanowyň maşgala agdalarynyň hormatly garyndaşlaryny şu owadan akşamyzda Kejebe toy mekanynyň tans meýdançasyna, ardu meýdançasyna görmek isleýär. Hormat bilen toýa gatnaşýan mehmanlar, hormatly garyndaşlar, hormatly daýdalar, ýegenler, çykanlar, hemmeňizi şuňky toy saknamyzda görmek isleýär. Ardularken mehman adamlar. Aslında şu bagyt diýilen düşünje her bir insan, her bir şahyr, her bir döredüjülük işgärleri ölçü düşünýär. Ine döwürde şahyrymyz bilen gadarly kursdaşymyz Kerim Haliň döredüjülügini bagyt takynda şeýlerek ajaýyp fetirlere gawat gelmek bolýar. Bagyt satylmaýan uly baýlygy. Oňa halal zähmet bilen ýetýärler. Halal zähmet çekip halal ýaşany şu durmuşyň özü bagtyl tiýendir. Bagyt satylmaýan uly baýlygy. Oňa kynçylykly ýetýärler. Kynçylygy Batyrjan alan geliniň bilen bagtly ýaşa döwletli agdy bir maskala bolawerin daim. Bir ömür turgaýsyň ota. Siz bilen bagtly ýaşaň, toýlaryňyz kutly bolsun. Öýüňizde hemişe toý tek geleli. Buraya alan gelin ayağı tutsun. Yeğenim batır udaklıhası gelin bilen. Hormatly ýegenim Batyr, enes bilen bagtly bol. Köpün hemişe toý tek geleli. Hawa. Salam hormatly mehmanlar. Nennemin mähriban dogan Nuri daýdam. Batyr çykan toýuň kutly bolsun. Gelen geliniň öýüňizde ayagy düşsün. Bagtly bolsun ýaşlar Nuri daýda. Selamun aleyküm hormatly adamlar. Atamra da Nuri gelece körpeğini öýlendirýär, toýlaňyz bolsun. Batyrjan alan geliniň gadygyny arasyn goşgaň bilen goşa barra. Nuri Huda Atamrat Hudayna bugün körpeğini öýretýäňiz. Allahjan gelen geliniň aýagy düşdü döwlet aýagyna çolaşýar. Öýüňizde elmi dama toýdyk geleli. Nabi Türkmençilikde aýdylýan fedadan patşy arka attım nelide tuwala men körpeğini öýlendirdi. Allahjan hemme çağaçyklaryň, atyjaklaryň hödýürini görüp bagtyna tahtna gowunyp ýaşamak miýetler etdi. Batyr bagtly bol, görjekden gowulup bol. Oraya gelce Atamrat gaynağa geliniň ayağı düştün. Artgarly döwletli gelin bolsun. Hyzmat bersin. Şolaryň bagtyna gowunyp ýaşamak damada. Atsaňa diňe toý ýaratyn. O da gelin ayağı düşsün Allah'can. Aktıcaklan batına gol yaşa. Düşümlü, ırtkarlı, devletli gelin olay Allah'can. Geldiňiň ayağı düşsün. Batyr enes bagtly bolun. Boy akkar ýaly batyňy da mak bolsun. Taçaňa demişe toý ýaratyn. Batyraga bagtly bol. Da oğlanlaryň bagtyna gowan. Elmitam taçaň toýy ýadyldyň. Kutly bolsun Batyr toýlaryň. Sağ olun. Mutlu ýa. Batyr enes bagtly bolun, bagtly ýaşa. Batyr enes bagtly bolun, bagtly ýaşa. Köp sağ olun. Arzularınız hasyl bolsun. Size gow arzular ýolýas. Gelin bir surat söýleýinler garyndaşlar. Sowgadyňyzda markana owadan göle jiboýmy? Onu gowşuralan solmaka. Ýaşaňyny şaýat hormat bilen. Gelin garyndaşlar, bir surat söýleýin toýmadan ýadygarlyk galar. Batyrjanyň garyndaşlary artsanan gaýyn tarapy, hormatly agatynyň gaýyn tarapyna köp sag bolsun aýdýar. Sağ olun. Arzularınız hasyl bolsun. Gowşurlan. Sowgatlar şuňky ajaýyp toýlugynyň ýadygarlyk galsyn. Tuwalamy garyndaşlar gow arzular beýan etdiler. Indi şu ýerde şu döwletli ojagyň
mehriban goňşulary bar. Garaz şu Batyr'ın durmuş toyunun fehede annan gününden bäri şu döwletli ojokda bir odu bilen girip külü bilen çykyp ýören hormatly goňşular bolmaly. Goňşularyň adynyň gutlajoklar bar bolsa olaň marduwlaryny dinläli sebäbi kıyamet günü goňşudan neyliýär mehriban adamlar. Kıyın urumna goldaw berjek, saat günümde de gün bolup dowjak mehriban goňşular şonki toylu günümde toya gatnaşýarlar, şolaň bir ak arduwlaryny dinletek ýerlikli bolar. Ondan soňradan äme dawaran iň bir naýwasy gydykly pursatlary bar. Ýaşaň ak bagtynyň şanyna taýýarlanan süýjülük torty bilen biz dawaramyzy dowam ederiz. Kejebe toy mekanynyň administrasiýasyndan hem haýyş edýär, süýjülük torty şonki ajaýyp akşamyzda ýaşaň şanyna taýýarlamaklaryny Adar goňşulardan arduw aýtjaklar bar bolsa olaň arduwlaryny dinleýäs. Ondan soňra ýürüýti ýaşar saknamydyň şu owadan merkezine süýjülük tortundan dadarlar. Diýenler kıyamet günü goňşudan nur ajab döwrüm goňşuy. Her günümi toy dawara oňşudan toymy dawara öwren goňşuy. Ýykylsynna aramydyň howlusy görnüp dursun aramydyň gowlugy. Sene öz ogluňy, menem oglumy goňşu okara bilen ýugurdan goňşu diýär şahir. Goňşular barmy? Qurban filan maşgalar dalaryň hormatly goňşulary bar bolsaňyz hormat bilen gelmeňizi gaýş edýär. Şu bagdyny Nuragany görýärmi? Nuraga. Nirde bolsaňyz bir gelip toy gutlap berseňiz gow bolardy sebäbi düýün Batyr'ın toyunun bir tutulýan gününde de sizi görülmedik. Şoňşyn şu wagt sahnamyzda görmek isleýär. Nuragan ekranda görýän bolsa şol şu bar. Owdan bolup görünüp dur tuwalymy. Nuraga jany sag bolsun agam. Tuwalymy her bir toýmyzda her bir dogan garyndaşynyň ýa-da bir dosty bolsun bir barıp bir hormat bilen gatnaşyp durýar da Nuraga. Güler ýüzüň görkezýän ta toyuň ahyryny çelip oturýan agam. Jany sag bolsun hormatyň aýratyndyr. Şoňşyn bir toy gutlap ber ondan soň goňşulardan gelin goňşular başladylar. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Ha şu gün Atamrat agamy bilen Nuriýe gelýän öýünde ulaqon toy dawara. Bularym esas sebäpkarlary Batyr bilen ýeneşikdi weleme. Bagtly bolan goşary bilen goşagarran. Toyuňyz köp bolsun 2026 bedew ýylynda da bedew ýaly batly bolýaryň. Sag bolun. O inniki ýylda udajak bu çoňuzda bäwetçik bolsun, bir bolmasyn, iki bolsun, sag bolun. Sag bol Nura, jany sag bolsun, mertebem bilen tortun, ömrüňiz uzak bolsun. Gelin goňşular. Ene goňşular şu elin mehmanlar ýaňym aýtdylar, goňşular şu döwletli ojokda toýlanýan toy münasibetli odu bilen girip külü bilen çykyp ýören mehmanlar diýler. Başladylar. Sag bolun, Atamrat goňşu Nuriýe gelje, geliniň aýagy düşsün, toýuňyz gutly bolsun. Batyr goňşu bagtly bolun. Batyr goňşu bagtly bolun. Goňşular bagtly bolun. Sag bolun goňşular, janyňyz sag bolsun. Sowgatlaňyzda düýün goşurdyňda, dogurdamy? Bolny, janyňyz sag bolsun. Onda mehman adamlar, biz dawaramyzyň iň bir ajaýyp pursatlary, ýagny süýjülük pursatlary bilen dawaramy dowam edýäs. Sizi ýatdan çykartdym, başşawrym oglugyň. Başladymy? Atamrat goňşy, Nuriýe goňşy, geliniň aýagy düşdün, hyzmaty berdin daýym. Ene taňa hyzmat etişiň ýaly, gaýnanyňa, gaýnataňa da hyzmatyň berdin. Toýlaňy toýlaşdyň daýym. Mudama öýüňde toý dökeledi. Sag bol, arduwlaň hasyr bolsun. Arduwlaňda bilen moşulýar. Kimrada bugün gow arduwlaryny maňa aýtyp bermegi haýyş etdi. Sebäbi öýde başga gaýrak toy başga gaýlyk derarly. Kimran adynyň Batyr taňa gow arduwlary ýollaýan. Kimranny öýdüň pata beräýmeseň artdan pata berende peýda etmedi. Indi senden garaşýasa. Jany sag bol, süýjülük tortunyň başyna gelelim. Süýjülük pursatlaryň pena video studiýasy şu owadan monitorlarymyz arkaly mehriban doganlarymyza ýetirýär. Gelin ýaşlarymyzyň akşamky dawarasyna taýýarlanan süýjülük torty bilen dowam edýär. Şamatşan, Emrajan, size de Hudaý ýetirsin şu ýerde. Bagyş şampan atmak, Allahan. Döwkejan, taňa da aýratyn aýdýan. Ýaşlarymyzyň akşamky dawarasyna taýýarlanan süýjülük pursaty ýürüýte piramidany Kejebe toy mekanynyň adynyň ýaşlarymyzyň şanyna ýerini ýertilýär. Elbette.
Mehmani yaşlarımızın aşam davalatına tayarlanan tüyçülük pürsatları yürüytü yaşlarımızın hurmat bilen tüyçülük toğutunun başına çağırıyat. Klassdaşlar var, oğullar gıyıllarım. Hemmeňizi bir toprağın başına jem bolup yaşlar bilen tüyçülük toğutunun dağıtmaňyzy haýyş edýär. Mehman klassdaşlar, oğullar gıyıllarım. Ondan sonra gudaly mihmanlar var, galyp ertede Gurbanovlaryň maşgyly agdalary var, yürüytü. Mehmani yaşlar, bagtly bolun, Batyrjan. Şu tüyçülük torty ýaly durmuşyňyz tüyçü gullary baý bolsun Allahan. Sizi beýik biri var, öz penatyny aman saklasyn. Yaşlarımızın akşamkı davalatına tayarlanan tüyçülük pürsatlar dowam edýär. Batyrjan hemme klassdaşlaryň bilen bir tüyçülük tortunyny dağıtmaňyzy haýyş edýär. Tüyçü guller mudama hemraňyzy bolsun. Allahan şu owadan tüyçülük torty ýaly durmuşyňyzdan tüyçü gullary baý bolsun. Ömrü bedel verecek yıllar oğudun. Dinle senin barın üçün jahanna. Maňlaýa sylygym iyiller oğudun. Dinle senin barın üçün jahanna. Ey duygulu dünýäm bereniňe şükür. Derdim bilmedikler bolarlar mümkür. Ak seherler yüze sylyp püröpür. Dinle senin barın üçün jahanna. Duygularymyň käte gowdan döwrünni. Biz bir gezek gownum bolsun ömrümde. Maňa şondan başga zat gerek däl ömrümde. Dinle senin barym üçin jahanda. Dälir edim diýjekler. Ýöne bilin oda düşdüm ışgynda. Söýüldimmi, söýülmedim biljekler. Şonda da kän zatdan geçdim ışgynda. Göz yumsam sen bolup dursun keryanım. Maňa juda gerekliňi bilýänim. Söýge atly iň bir ajab dünýäniň mübarek gapsyny açdym ışgynda. Yürekde ot ýakdyň, ýanyp dur lowlap. Ýygyňda sergezdan en şeýil gowrak. Käte içim gysyp, kä ýürek howlap, kä şatlanyp, kä köşeşdim ışgynda. Iň bir
Acıp duygularımın birisi sensin. Umid arzularımın barısı sensin. Doğrusu ömrümün manisi sensin. Çektim bu durmuşun keşfine ışığında. Eni gudolum ihmalları var. Gudolarım süýçülük tortunun başına çağırýar. Gıy tarapdan toymada gatnaşýan ihmallar gelinmeden mehriban gelinjeleri, ejekeleri, dogonları, yegeller çıkarlar. Gudolar bilen bilelikde bolsa hormatly Gurban Saň maşgalatyna gelmegini haýyş edýär. Sebäbi bir süýçülükde, bagtyarlykda, agdybirlikde gatnaşar ýaly hormatly Gudolary hormat bilen sahnamyda çağırýar. Garyndaşlar bar, Gurbanowlar, Nuri Molim, nirde bolsaňyz gelmegiňizi haýyş edýär. Ogluňyzyň, geliniňiziň elinden bir süýçülük tortuny dadalyň. Saparmedowlar bilen Gurbanowlar mundan welak nesip bolsa bir supra bolup, bir maşgala bolup, agdybirlikde, bagtyarlykda gatnaşarlar alajan. Nuri Molim hormat bilen çağırýar. Baktol. Maşgalalar süýçülük tortundan dadandan soňra ýaşlarmyzy ýürite owadan söýgü tansyny Wallace stantyna çağırýar. Owadan ýeşämeden ýürite bir süýçü aýdymlary bilen toýmada şatlyk paýlayan meşhur ýyldymyz Vego sahnamyzda. Dogan garyndaşlar gelin. Gurbanowlar, Vego. Ýekece minuta. Batırcan, Batır, Feyyut Atırcan, gelin. Batır, taknamıda çağırıyat, Batır. Ne sen ne mi yürüp verip başka birini Feyü bilmezdik, ananı bilmezdik Bütün dünyalar, bütün dünya kel Bolyan eken adam yürek feyse Min dünyamın iyi gerek zaten mi Sen dünya yenemim bile Gelsen
Atacan canına sağ olsun. Vefa geldi. Bütün dünyalar, bütün dünya kel Bolyan eken adam yürük seyse Min dünyanın iyi gerek zadın den Sen dünyaya demin beri Gelsen yine sen gerek Güçlü olmana Kanatın gerek Dünyaya demin beri Gelsen yine sen gerek Güçlü olmana Kanatın gerek Siz mehmanlar için. Acayip aşamada tanıt edelim. Almayan aklı burada Sizde kimin doğdum Anor anoraza Şatlığa bizden yer Gönlümde yoktur uğrum Dine sensin gereğim Anor anoraza Saçır şamar bollum bimar Gözleri kumay nuranay Yürüğüm para para Anora anoraza Saçır şamar bollum bimar Gözleri kumay nuranay Yürüğüm para para Anora anoraza Toylar toyulasın, mihmanlar kucasın, baklı bolun Güllesin her ocakta, acayip acayip durmuş baklı bolun Oğudan Türkmen insan, ya da insan edetsen baklı bolun Yaşlara gül hoşlarız, ilim toyu işlerim baklı bolun Oğudan Türkmen insan, ya da insan edetsen baklı bolun Yaşlara gül hoşlarız, ilim toyu işlerim baklı bolun Baklı ol, beyikleri yurdum benim Toy olsun, bayram olsun, şark olsun, halkım benim Toylum şanına Dinle, dinle, dinle Arzu şanına Abi! Assa mikrofon, it's now. Bir iki
yol verelim. Gel Batır.
Mekanda Tantidia. Sofia Media. La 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 la. Mekanda. William
Artansan bir kella Sağsan ödürüm ortunda Bir yetteden şarı tağar toy Matlı oldu Ay balası Aha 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 Adaşa bir kella
olsun. Yaşıyor tanrısın. Gümüş tefenin yolu burada bul yar. Gümüş tefenin yolu burada bul yar. Ece beni görmesem akşamdan bul yar. Şamadan bul yar. Ece uzanı görmesem akşamdan bul yar. Şamadan bul yar. Aktan kenarı olsun bana. Aktan kenarı olsun bana. Vay vay Ece uzanı sarma vurma. Vay vay Ece uzanı sarma vurma. Eller yok oldu. 1, 2, 3, 4. So let's go. Yaşa, yaşa beni. Son ki, let's go. Yaşa. Herkesin ağaçları başta devam ediyor. Yiğitleri devam ediyor. Hani elleri yok orada. Yaşa! Eller yok orada. Sağ ol Nur. Hele sarı sinyalanya. Hele satan hediye. Son ki, let's go. Yeah. O da devam ediyor.
Alaçan ağam sağ ol. Alaçan berekalla. Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Dertlerimi bilecek, gözyaşımı silecek. Yüzümü güldürecek, sevgili yanıyorum. Yüzümü güldürecek, sevgili yanıyorum. Fark etmiyor, etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor, etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki canın olsun, cilveli bakışları. Yeter ki canın olsun, cilveli bakışları. Fark etmiyor, etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor, etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki canın olsun, cilveli bakışları. Yeter ki canın olsun, cilveli bakışları. Yaşa! Son ki işte fidan gibi duracak, ince belli olacak. Fidan gibi duracak, ince belli olacak. Gönlümü dolduracak, sevgili arıyorum. Gönlümü dolduracak, sevgili arıyorum. Fark etmiyor, etmiyor, kara olsun kaşları. Fark etmiyor, etmiyor, sarı olsun saçları. Yeter ki canın olsun, cilveli bakışları. Yeter ki canın olsun, cilveli. Goşumu diyali. Batır bilen Enes'in durmuş toyu. Bir şatlıklı, şoğulu devam ediyor. Oğlunca doğru değil mi? Hedil ettik deyince allık tan şeyle acayip bir tutlardı. Çünkü yaşın akşam kıda varasını resmi yağdaydı. Cemlep vermekli için toymada katlaşan mihmaldan gimmesine şofanı toyluğunu da hizmet ediyen başkadır sağdanalarımızda, video fotooperatorlarımızda şu ovadan Keceve Toy Mekanı'nın ehli kollektivi işgallerine ödünün ullukan minnettarlığını bildirip vermekli için Qurbanov'un maşgılı ağdalarının adının ulu hormat bilen hormatlı ağam Rad ağamızı toy taknamıda çağırıyat. Ağam Rad ağam hormat sizden gedek sizden şunki Bağlıqlığımıda katlaşan mihmallan himmesini Atam Rad ağam adının Nurvi Muğlim'in adının bir sağolsuna aytıp vermenizi sizden ulu hormat bilen xahiş ediyat. Başlığına. Atamra dağı Nuri Bilge toyluğunda oң boldun. Gelen gelinin ayağı düştün. Batırcan Enes bağıtlı olun. Bağıtlı yaşan. Aklı Keceve Toy Mekanı'nın işgallerine de tav olunay diyen başında otlamının hemen de tav olunay diyen toyları kutlu oldun. Köp sağ ol Amrada. Ardulun hatırı olsunan. Önkü Arslan'ın toyunum sen cemleptin ağam. Şoň üçin canın sağ bolsun, merteben bilet bolsun. Sen toy cemletin, yine de toyun barlygy şol. Şoň üçin ağam, baňa aýratyn sağ bolsun aýdýas. Mehman adamlar, hormatly mehmanlar, biz şunun bilen şunki ajaýyp akşamy geçip gutorýas. Ýöne toyun gutordygy däl. Ogul bilençe toy dowam edýär. Owada nesip bolsa. Häzir ýürüýti biz Keceve Toy Mekanı'nın administrasiýasyna da sağ bolsun aýdýas. Pena video stüdyosu, Pena Production, şun toyumuzu goni ayılımda yine dünya yüzüne yaydı. Şeyle de toyumuda bir acayip şoğun dörüdün meşhur bakşıyımız Vefa Gerlife'de ayratin sağ olsun aydiyat. Batırcan sana da yine bir gedek bağıtlı durmuşlardı ve diyat dost. Ağzının bağıtın açık olsun, Allah'can merteben belint olsun. Sana ne çağırdı vaytsığım az bugün. Sen eyyem очень красивая. Sen dilin aydanlar. Bağıtlı yaşan Allah'can. Ağzının bağıtın açık olsun. İndirim ne mediydi adamlar? Şeyle ak yolu, bank yolu ya. Şöyle oynayalım. Bugün ne medeli biliyor musun? Hava. Vego ne saknamada Mart'ın 24-25'ine boş gün ba. Hava. Şoňa toy tapmalı. Toy tapmalı. Hava. Şoň üçin näme etmeli? Aha. Öylemedek yigitleri durmuşa çıkmadık kıyırlar çağırmalı. Onu Batır, seni Enes bilen saknamada çağırıyor. Gele. Hava. Gurdun alın. Mart'ın 24-25'ine dedin mi? 2 gün boş bolu Mart'ta. Başka gün boş gün yok. Aprelim dolu. April. Yan aytdı mı?
Wes etrabi, Wes vilayeti. Hudaýa şükür. Enem nesip bolsa Aşgabatda bar oturýar. Oldu. Nezip oldu. O aytdım ayaň. Ha, o ýa aýtdyňa. Gel. Diýen toý mekanynda. Batır. Davay toy tapalı bize toy gerek. Öýlenmedik oglanlar, durmuşa çykmadyk gyýylar, gelin. Bize toy Gyýylar. gerek. Aynan kim aldı şol alsın. Gyýylar, geleýin, gyýylar. Hani öylemedik yiğitler, durmuşa çıkmadık kıyırlar. Güldüňmi ýa? Gül, gelin. Sağ ol. Senin geçecek kolyen mi? Yok. Bar, bırak. Gülü seni aldın. Şu ýerde gyýylar bar ha. Halkara insanperwer we ilmlere ötüş üniversitesiniň mugalimi bar, ýüri taşýar, toýmada gatnaşýan. Bergana. Türkmenistanyň telewiziýany, radio beşikler we kinematografiýa döwlet komitetiniň Türkmenistan tele ýaýlymynyň ýürüýte bir redaktory. O bir näçe dillerde habarlar terjime edip halk köpçüligine ýaýradýan Mehriban jigitine aýratyn tawasyna diýär. Gutlap berjekmi? Ýa-ham gutlamadyňar. Ağamcan Batır, şu günden şeyler gelineceğim olacak eneş. Bir ömür ovadan hem batlı yaşam. Köp sağ bol. Ardolan Hatun. İngiliz tiline gutlap berýän. İngiliz tiline tawa dörtdi. Halk köpçüligine habarlar beýan edýän. Be happy my dears. Будьте счастливы. Ömrüňizde gorsun, janyňyz sag bolsun. Hani gelin gyýlar, gel aram ýom. Wopa aýtda 24-25 boş diýär. Belki sizin toyuňyz bolmagy mümkin. Gelin, ýaşaň arkanda geçelen gülden bakdaýyny ýerine ýetirýär. Öýlenmedik oglanlar, durmuşa çykmadyk gyýylar. Kemra bilen Şamat çağırar birinci notda. Bolýar. Çağıry, sen ýam belli aýtýanki, boldy. Onu da aljakmy ýa, bolýar. Geldi iş. Goý ber. Altyn. Senem geçti, näme durduň bärde? Bar geç. Wopa. Gelam. Hormatyň bar agam. Saňa dönöýün. Türkmene we tele elimiňe her gedek şekillaydy muňa tomoş edenler. Bir eýam duýgulanýar. Öz owadaşym. Sağ ol dostum. Hani Batır. Gelin gyýlar, geçin, gelin. Näçelik sany gowarýan Batır? Ne özüň näçelik sany gowarýan? Näçelik sany gowarýan? Näçelik sany gowarýan? 7. O 7. Etil dünkü toyda da 7'lik sany gowarýan eken. 7 owadan ha. 7 gowarýan ha. 7 äçelik gitti. 1 2 3 Dur 7 diýdiň adam. 7 diýdiň ha, 7 diýdiň bana. 1 2 3 4 5 6 7 Ay manasy. Ay berekella. Gel dost gel. Gel. Gel gutlap bersen. Dost öýlenmediň desüýtini. Gel şökki aljak ýygyň adyny aýt gel. Ya. Balya. Gülüňmiň matbagazy batda. Klatas. O, Klatas. O da. Batırzanna o da. Faşist. O. Bagdon. Bagdon yaşa. Gottabol, Ardolan Hatun odun, wopa. El şarpyat. El şarpalyň jemlaýjy aýdynlaryna dowam edeli wopajan, ömrüňiz dok bolsun. O, näme küçtep taýdyn men. Küçtep aýdaýly, küçtep. Adaçy. Ya küçtep. Ondan soň tanf edýär. Bolly, daway gitdi. Hani küçtepeliň gelin, dädiş. Batyrjan Batdol. Berekella. Mekan daýy tanf edýär. Batyrjan Emraşan berekella. Degme. Ey başlaryň, güçlep mene başlaryň. Batyrjanyň toýuny göwülleri hoşlaryň. Ey başlaryň, güçlep mene başlaryň. Batyrjanyň toýuny göwülleri hoşlaryň. Ay alle, canımızdan alle. Ay alle, canımızdan alle. Batyrjan berekella. Adyňyz bagsyňda açyk boldular lazım. Ay sağ olun. Aynağa. Ey şanlaryň dağından
yanağından Tuzada suva vermedin Kırmızı gül yanağından Ay alle alle Zanımızdan alle Ay alle alle Zanımızdan alle Твоя подружка, я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Синие глаза, давай мы танцуем до утра. Мама, папа, Лиза, у тебя крепкая доза, между нами красный полоса. Ай, девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Gecenin toy mekanları kenar. Тик-так, вай, познакомимся, давай. Бармен виски наливай, когда есть карачай. Меня яктымы калай-калай. Ай, девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Devam ediyor. Şari! Oyna! Diego! Ya! Onun giyinişi duruşu modu, neleri var yaktı odu. Şunları ütme himmet adı. Vapa yeli! Mekana anayım. Şehre aylanacak men, kimle bile tanışmaz. Oh na na na, oh na na na, oh na na na. Talk it to it. Oh na na na, na. Oh, Shaggy.
Özcan Yiğen. Haňa döneýin. Ayıp sana dönün. One.